Yaşdaş dost, jawan dost, sen qowglas. Akmaklar bir yerde qalar qaflatda, aqıl bolan öz gamını iyir gider diye. Din gamını iyi. Bir pikretde gör yoldaşın menen men nähili din gamını iyimeli. Dine kuvvet berip beren adamlara kuvvet ber. Dini yortup beren adamlara kuvvet ber. Hücreleri, mollaları terbiyet berip bilen o mollanın özsünne hükmen pikrin ağırt. Zahmet çek, geçer habi ömür. Dünya qalacak bolsa ulukon padşahlara qalardı ha. Oturun yerini tarihte geçen padşahlar haşe. Men açıqraaq aydayn, bir padşahları geçipdir, beyli padşahlığını rahat yaşayanmıştıktır. Hamana taxtda otuyda öz şu rahat yaşayacak bolup vezir vekillik bada hemmes taxtın kaptanına. Şu taxtın üstünde mıdam öz şehvetini rahat etyenmiştikler. Taxtın üstünde özlerinin sınzasını rahat etyenmiştikler. Hamana ahir özlerinin pikri bilen samsıklıkta ne form rahat yaşamalı olacak bolsa ediyenmiştikler da. Namı nişan qaldım şolardan. Şolun bir sünkü qaldı mı? Gitti hemmeler ahiret öyüne qaşın. Din gamını iyi. Yöne men oğluma bir näme deyin, qyzyma näme, heleyim näme, ärim näme, bir zindigim bir zat, ay bu mahal zindigi de şeýle bolupdy dip özümiz ağlamaýlyn. Özümizi güýmemäýlyn. Bir din gamyny bolaýlyn. Mübarek peýgamberiň sözüni okuýaýyn. Her kim kulagyna saklady utdy. Men igbarrat qadamahu fi sabilillahi azza ve celle harramahumullahu taala alan nar. Hadisun sahih rawahu İbn Hibban ve gayruhu. Her kim Peygamberimiz aýdýaşyny Hudaýyň ýolunda Hudaýyň ýolu näme bolýar? Her bir ýol ki din üstün, şu musulmançylyk ýürüýsün. Allah'ın hükmü yürüyüsün. Fi tariqin yutlabu fiha ridallah feşemil el cihada ve gayruhu. Keda fi şuruh Tirmizi ke talabil ilm. Şu musulmançylyk yürüyüsün, din yürüyüsün, Allah'ın hükmü yürüyüsün deyip her kim zahmet çekse ve şu yolda yürüyse, şu yolla, ilim yoluna, cihat yoluna, musulmançylyk yürüyüsün, din yürüyüsün deyip şu yolla iki ayağına tozonsynse, Hudaý şol adamy haram elam etdi, şol adam cehenneme salmaryn dipdir. Hamana ötün akşam gülüpdir, içipdir, ay idik, içtik, gagirdik, nämelerine geldi. Halal ha qowdatdır, adama gerektir, o gurun öz yerine. Emme soğabın din için ettigal. Seni kucaklap göğe vermer, kabrında da göğe vermer, hesap kitapta da seni göğe vermer, Sırat köprüyün sünnen Maria kandı seni göğe vermez. Hudaýyň huzuruna duqan da seni göğe vermez. Sen cennete salyança seni göğe vermez. Belki bir tor ulamalar, bir tor evliyalar aýdýar. Kıyamet gününe adamlar cennete girenden sonra da şu cennetin meyvelerinden hemme kişi iptu da şondan alyan lezzetleri de Hudaý tanıyışı ve dine hizmet etişine göre lezzet alarlar diýip aýdýar. Amele salih adamı göğe vermez hiç wagtda. Ruhuna pekde yaşayan rahattır. Ruhumuz gözde Hudaýyň razyçylygyndan, Allah'ın dini yürüýmeden, gafil bolup da dünýeden geçip gidagamaylyň. Pamuk koyulan, kulağı eşitmeyen kulaklar yaşlıca eşitsin mi kulağı? Açsın kulak pamuklarını. Nem deyip ütmüller şuurluğunlar. Nem deyip dine gidip kalsa bilmeyen şık bolmalı. Nem deyip eşitmeyen şık bolmalı. Nem deyip gayrat bolmalılar dininden çüreyim. Müslümançılıktan çüreyim. Hak Muhammed Peygamber'in yolu yürüymeden çüreyim. Aleyhissalatu vesselam. Allah'ın hükmü yürüymeden çüreyim. İslamiyet ve Kur'an yürüymeden çüreyim. Allah'ın halal ve haram yürüymeden çüreyim. Nem deyip dostun elinden tutmalılar. Nem deyip içerik düşündürmeliler. Haramın zararlarını aytmalılar. Biberiketçilikler ne kadar iyiliğini alıp bariye, ne kadar dargatıp bariye, adamlar havsala olup bariye, din menen işi yoktu adamlar. Ama ey cemaat, dini pulu bilen kömek beriyen, dini dili bilen kömek beriyen,
dine ayakları bilen yürüyüp kömek berýän, şu dinin içine gezip beren hemme kişi bilýänler ýaşaýyşlaryna bereket bardyr. Bir Hudaýdan mydam kömek bardyr şolara. In tansurullaha yansurkum, Hudaý diýe. Ey adamlar, eger siz Hudaýyň dinine kömek berseňiz, men Hudaý size kömek bereýin diýe. Müslümançylykdan çürüm gayrat etmeli. Peygamberimiz aýdypdyr, her kim iki aýagyna tozan negse, yani näme tozan negse, o bir adam maşyn sürýär ýaşaýat tozan negmesin hamana. Ýok, aýagyna tozan negse diýdigi, din ýolunda ýürüýse diýdigi. Din ýoluna bir gadam atsa diýdigi. Her kim din ýoluna Hudaý üçin, ýene aýdyň, onu muny ýykjak bolup, onu muny dargatjak bolup, onu muny ýamallajak bolup, birini tahrip etjek bolup, birini zaya etjek bolup, onu öwüp muny galdyryp o jürek niýetinde bolmasyn. Ya özüni gowkepliye, özüni alim diýdirjek bolup, bihi bir sowatly adam aýtdy diýdirjek, ýok bu da bolmady. Halis din üstün, şu musulmançylyk ýürüýsün, Allah'ın hükmü ýürüýsün, her kim bir gadam atdy, Hudaý wa'de berýär, şol adam haram elam etýän cehenneme girmeler şo diýipdir. Ey jemaat, ol kon kepdir. Ey jemaat, biziň üstümizde fursat başmahal. Ey yaşdaş dost, ikimize fursat şmahal. Ey jawon dost, fursat ikimize.